Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizler menen eldik dariger Alişer Hacı. Şu jezdebizden başarı üyge bargan eken keçe. Bugünkünü ahvallarınız kanday jezde bugün? Tüzük, daha şükür. Keçekine bugün tüzük. Kıyla jakşı. Ömürlerim açılıp başım oğruyla kıynala versin bile. Joğuluktu görsedin, joğuluktu baştagını. Men bu joğuluktu baylawaň dedim bile dağı adat bolup baylap alypsyz siz bunu. Adat bolup atır. Hazır oğrubasam da geçetenler oğrubasam adat bolup atır. Baylap alıp atır. Kança boldu munty orup atkanıňyzga? Oğruban 6 yıllar oldu. Bayılsalarda hem göründüňizmi? Kayra jatıp attım. Ne diagnoz koyup atıştı? Mikroinsülttan keyin последствия деп neme bolsa. Mikroinsülttan keyin böyle 6 yıldan beri beş jakşy bolmadı. Geçe 2 günden beri Hudaýa şükür. Gömülüm açılıp kede şu televizor görsem dagı televizor meyege girmeydi. Karap ele otura beresiz. Karap ele oturup Görgönдөй bolup. Ondan unutjak bolup kaldy bile. Uykular toraly aytyň. Uyku meselesi kanday boldu? Göz Uyku. Uktaganda 10 saat, 12 saat uktasaňyz da gysal alçy emes beleňiz? uykuya bir nerse oldu öyle kıynalıp kayra nabarat kıynalıp turat. Çarçap. Çarçap turasın, başın çığıldap, çuğuldap, hiç uktaganda bolýar. Anan ki teste zorgunu göresin, jaman bir düşleri göresin. Hazır geçeten beri tınç uktap kaldım. Meza kılıp kaldyňyz. Jeň uykuya ketken, burada uykuya ketkenimi bilmedim. Hazır uktap ketýotgan sezip otam da. Oýgongonum ýa sezip otam. Allah şifa bergeni için bolsun. Bir el adam aytat da, bu jaşodan jadadım deydi. Mal dünýe, tapkan mal dünýelerde, bala çaka, üý jaý bulardyň keregi jok dep kalat. Kimdir? Bir ele baş orugan adamda. Sebebi bular gün tün oşondoy ele uktap atkan uçurda dagı oruýt da. Esalyş degen bolboýt. Jakşy. Unutjak da bolup kaldym bile. Hazır 2 günden beri. Eşke çıkıp bugün bir jarykty gördüňizmi? Zreniýalar özgörtdürmü? Zreniýada özgörüş bar, sırası bilindi. Özgöret. Göňülüm açyldy. Keçe men sizge kıyqırıp süleşip atkanmyn da. Bugün uje suluktaryňyz hem özgörüp kaldy. Bugün kulagym şaň etip açyldy. Bu kaçandan beri açyldy. Hudaý berdi. Şaň etip açyldy. Allah şifa bergen için bolsun. Sizge tınççylyk, sak salamatçylyk, oşonda ele beýpilçilik galaýyz.